alsın videoga. Ceyhun Video Production hemen oynasın sağda. Dans et durma garada, yine alsın videoga. Ceyhun Video Production. ilkinci.com Dingesin men bar bilenim. Şule sen men söyünüm. Ertir bol men gelinim. Amarami yok diyemo, adamana yok diyeno. Men doyabilem o, bana degiyor. Amarami yok diyemo, adamana yok diyeno. Men doyabilem o. Dingesin men bar bilenim. Şune sen men söyünüm. Ertir bol men gelinim. ilkinci.com Bir de hiç kim ayırıp bilmez, bir de gözü doğar demez. Arama da hiç kim girmez, bir ağ devir varsa. Vaxtlarımızı hiç kim bilmez, yürüğümü hiç kim dövmez. Aramıza hiç kim girmez, bir ağ devir varsa. Girdin yüreğime inne kulpla, bir de hiç kim gerek değil. Yum gözünü inne ukla, men bar sen yanında. Arkanda men vakam, alat etmek istadi. Bir et deyip ölüp var yazmana şöyle sasi. Men dingesin bilen mutlu bolup bilyen. Sebebimle seni tanıyan. Bir de hiç kim ayırıp bilmez, bir de gözü doğar demez. Aramada hiç kim girmez, bir ağ devir varsa. Vaxtlarımızı hiç kim bilmez, yürüğümü hiç kim dövmez. Aramıza hiç kim girmez, bir ağ devir varsa.
sayrak belvelleri Boşlarlar bu baklı günü Bu toy günü Asmanın ak yıldızları Dünya geziyen durnaları Boşlarlar bu baklı günü Toy günü Yaşalı söylenip bile Ovadın güdül dünyada Deyfiller görün bağıtlı Aran aylar Yüreğimi yüreğine koyup Birbirine can verip sevip Deyfiller bize bağıtlı Aran aylar Meni seni uçurdu Iqbal bizi Bakt etsin yar Allah bizi Vah meni seni uçurdu Iqbal bizi Bakt etsin yar sevgimizi Sen gerek men bu ömrüme Yaşalı el verip ele Uğunsun hemmeler bize Sevgimize Yine atalan arzuyu Bağlaları bolsa bağıtlı Korusun hak melekleri Sevgimizi Yaşalı söylenip bile Ovadın güdül dünyada Deyfiller görün bağıtlı Aran aylar Devam ediyor. Pres kaydımlarıyla devam ediyor. Maşallah. Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Siz ananızın koynunda Ben soğuktan ölen mi? Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Siz ananızın koynunda Ben soğuktan ölen mi? Ahey. Maşallah. Kızlar yüreğim sızlar Derdime derman kızlar Bir kereden ne çıkar Yandım yanarım kızlar Kızlar yüreğim sızlar Derdime derman kızlar Bir kereden ne çıkar Yandım yanarım kızlar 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 gelen mi Yanağınızdan öpen mi Siz ananızın koynunda Ben soğuktan ölen mi Kızlar kızlar gelen mi Yanağınızdan öpen mi Siz ananızın koynunda Ben soğuktan ölen mi Şeyhur Production devam ediyor. Berekillah. Son 2, 3, 4. Maşallah. Vay beni vaylar beni Öldürür nazlar beni Adamı bir hoş eder Kandırır kızlar beni Vay beni vaylar beni Öldürür nazlar beni Adamı bir hoş eder Kandırır kızlar beni Kızlar kızlar gelen mi Yanağınızdan öpen mi Siz ananızın koynunda Ben soğuktan ölen mi Kızlar kızlar gelen mi Yanağınızdan öpen mi Siz ananızın koynunda Ben soğuktan ölen mi Son 2, 3. Hani yigit kıyılar yer yetirdiği için devam ediyor. Bustin' my eyes up, girls on the tape. Oh, what's that? Chain. Music, one man. Them man have I can like. I know I feel
Video Production. Canımız sağ olsun. Bu da motoyda görüşmek dileğiyle. İyi işleriniz üstünlüğü arzu ediyorum. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňizi ajaýyp toýlugyna hoş gördük. Garaşsyz baq bir tarap Türkmenistan diyarymyzda mehriban hemde gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda toýlar toýlaşýar. Ine bunam 2025-nji ýylyň oktyabr aýynyň 16-sy güni edil hemmämize ma'lum bolýaly Bagtyar Ateneler Allah saganyň aý sonu gelejäniň döwletli ojagynda kemale gelen olaryň mehriban ogullary Araz Murat bilen aýlaryň bugün durmuş toýlary bagyt toýlar toýlanýar. Davra gatnaşýan ähli mehmanlara toy eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýär. Söňüňizde goýulan nazyny himmatlardan gatar kaýyn iýbi oturmaňyzy toy eýleriniň adyndan haýyş edýär. Indi biraz soň mehmanlar jemlenşerler, şola jaý pursatlarda mehriban ýaşlarymyzdan öz aramda garşylarys. Oňa çeli bolsa owadan aýdymlar, owadan saatlar ýürüýte toýmyzyň şanyna ýerine ýetirler. Bugün dabral toy münasibetli meşhur aýdymçylarymyz Ihlas Wepa Ýowbasarowlar ady bilen tanalany. Meşhur aýdymçymyz Wepa Ýowbasarow ajaýyp aýdymlary ýürüýte dabran şanyna ýerine ýetirýär. Diňläň, lezzet alyň, isläleringizem açyk bolsun. Toýlar gutly bolsun, ýaşlarymyzam bagtly bolsunlar. Gözlerimden uçtu gitti gül keşfin, onu menden öwsen yerlere gitti. Wagtyny görmeli, nurun görmedi. Solup giden elvan güllere gitti. Wagtyny görmeli, nurun görmedi. Solup giden elvan güllere gitti. Uçağım boş geçen gicelem öttü. Gör neçe gün battı, neçe daň attı. Ayrılık hasratı yüreğime yetti. Onu menden elvan yerlere gitti. Ayrılık hasratı yüreğime yetti. Onu menden korkan yerlere gitti. Gözlerimden uçtuň niýat doly. Bağrıma yapıştın yanar ot doly. Gözlerimden uçtuň niýat doly.
gitti. Gözlem galy gözlerimden ähwali, solup giden elwan güller gitti. Sen bolsaň bolmasaň göwnüm bir ýaly, bar uçdy dargan dar haryaly. Ter taktırsaň da sen deryany, indi der karym ýok bardadım ýetdi. Tersine aktırsaň da sen deryany, indi der karym ýok bardadım ýetdi. Ne de karaslan fursatları yetgeliyor. Mehvan yaşlarımızın aramda geliyorlar. Hanım ihmallar yerlerimizden örtür olayımla hemme ihmallardan haş ediyaz. Yerlerimizden örtürüp ovadan yaşlarımızı saatlik şağılın şoğun bilen, el sarpmaları bilen öz aramda karşılayaz. Toymuzun sebepkarları Mehvan yaşlarımız Araz Murat aylar bizim aramızda. Toymuzun başındaki en ovadan fursatlar ıglan ediliyor. Mehvan yaşlar bizim aramda geliyorlar. Ovadan aydınlar bilen Vefa Yubasarov yaşlarımızı karşılayar. Yer vazı. Bugün yanlanar fagın, ovadan arzudan doludur bugün. Bugün şartlıklı toy bugün, aşıklar kavuştu altına bugün. Toy bugün yanlanar fagın, ovadan arzudan doludur bugün. Bugün şartlıklı toy bugün, aşıklar kavuştu altına bugün. Toy toy bugün bizde toy, dans edelim çünkü bizde toy. Toy toy bugün bizde toy, yaşlarımız birbirine toy. Toy toy bugün bizde toy, dans edelim çünkü bizde toy. Toy toy bugün bizde toy, yaşlarımız birbirine toy. Toylar mutlu olsun, yaşlar mutlu olsun. Aşkları sevgimizden mübarek, yanına kılıp al yar mübarek. Tanrım versin ene atan altına, oğluk edip perdetlerinin altına. Aşkları sevgimizden mübarek, yanına kılıp al yar mübarek. Tanrım versin ene atan altına, oğluk edip perdetlerinin altına. Toy toy bugün bizde toy, dans edelim çünkü bizde toy. Toy toy bugün bizde toy, yaşlarımız birbirine toy. Toy toy bugün bizde toy, dans edelim çünkü bizde toy. Toy toy bugün bizde toy, yaşlarımız birbirine toy. Arzumuz bile bunun, bir ömür devran sürün, bağıtlı yaşlar olur. Aydım aydalım yine, dans edelim gel bile, hasıl ollu arzular. Toy toy bugün bizde toy, dans edelim çünkü bizde toy. Toy toy bugün bizde toy, yaşlarımız birbirine toy. Toy toy bugün bizde toy.
dogan garnaşlar. Bizim kapyňyda toý bolsun. Sanyňa sag bolsun. Minnetdar. Araz Murat, hoş geldiňiz. Bagtly bolun, goşagarraň Allah'jan ogluňyzy gyýdyňyz köp bolsun. Saýlan ýaryň bilen düşünşip agdy ber ýaşamaňyzy beýik biri bardan dilek edýär. Bagtly bolun dost. Goşagarraň agdy ber ýaşaň. Inni şeýle gowy dilegleri bilen häzir toý başlap bermekli üçin biz ilki bilen bayram ağa söýde geçirmekçi dawara gatnaşýan ähli mihmanlara toý eýleriniň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýip ýaşaryň bagyt toýuny, bagyt agşamny açyk diýip yglan etip bermeklerini haş edýäs. Bayram ağa gel agam. Ine toý guramasy agamy. Hoş gördük agam, mutlu bolsun toýlary. Siziň hem ogluňyza, gyýdyňyza nesip etsin şular ýaly toýlar bir ýaşlyk mehriňiz bilen başlap berseňiz toý. Assalamu alaikum daştan yakından gelen mihmanlar. Awaşun Allah şagılan aytylny geljemizin öýlerini olakon dawara olakon toy. Awa nesip edenen Allah janşy gelinimizin hyzmaty şulaya bir arskal bereketli gelin bolup iýilimize döwletimize bir bereketli geller bolup gelgeý Allah jan awa toyumuza açyk diýip yglan edýäs. Awa ortadaky bar nemelerde iyi biç oturmagyňyzy iştäňi açyk bolmagyny dileýäs. Agy beşil konuş toylarymyzy Awasını amadak soğut neme delin. Böyle sağ olun. Agam sağ olsun adiyas. Mihmanlar atsız ardıwlar üçün bir el sarpalyň onda hemmäňizden haş edýär. Yok adamlar toyun başyn bir şowhun bilen maslalyň yürekden ýaşaryň sany el sarpalyňla. Aýtyp bolam. Ne mihmanlaryň el sarpmagyna aýratynam bayram agan gowy dilegleri bilen toy açyk diýilip yglan edildi. Inne hemmämiz ünsümide ýaşara çekýäsdiňe ýaşara seredýäs şu ýerde Araz Murat senden bir haýyştwa geliniň ýüzüni açyp bermek däwini ber jaýetsen. Bulowadan pursatlary klassdaşlar, kärdeşler, dostlar el sarpyp gollaýar. Araz Murat bolsa geliniň ýüzüni açýar. Toýmyzyň başyndaky iň owadan pursatlary. Aýtyp bolama. Araz Muratsan, bagtly bolun. Ýene bir ýoly älim gowluklaryny dileýäs. Ogluňyz gyýdyňyz köp bolsun. Indi ýaşlarymyz özleriniň hormatly orlaryna oturmakalar owadan ýaşlarymyzy söýgü tantyna, walis tantyna çagyrýar. Şonuň üçin Araz Murat saýlan ýaryň bilen bilelikde bäri sahna çykmaňyzy sizden haýyş edýär. Häzir ýürüýte mehriban ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna meşhur aýdymçymyz Wepa Yobasarov ajaýyp söýgü aýdymlary ýerine ýetirýär. Ýaşlar sahna çagyrýar. Araz Murat saýlan ýaryň bilen bilelikde bäri sahna çykmaňyzy haýyş edýär. Elbetde dawaramyzyň owadan pursatlaryny, ýaşlarymyzyň iň bir bagtly pursatlaryny meniň hem gadyrdan dostum Jeyhun Muratowyň ýol başçylygynda Jeyhun Production'yň operatorlary ýadga geçirer. Ýaşlarymyz bolsa bagyt tantyny, söýgü tantyny, walis tantyny ýerine ýetirerler. Araz Muratsan bäri sahna çykaý saýlan ýaryň bilen bilelikde. Ýürüýte ýaşlarymyz üçin owadan mukamlar bilen ýaşlarymyzyň ýanyna baryp bagşymyz Wepa Yobasarov ajaýyp söýgü aýdymlary ýerine ýetirer. Hoş geldin sen men dünyama bu ömrüme aşık sana yürek bagtly men yarım diňesin bilen bağlarım gonça gülleri güllüň saýrak belbelleri Boşlarlar bu bagtly güni, bu toy güni Asmanyň ak ýyldızlary, dünýä gezýän durnalary Boşlarlar bu bagtly güni, toy güni Ýaşaly söýülüp bilen, owadan gödül dünýäde Diýsinler görüň bagtly, Araz Men
uçurdu ıkbal bizi Bat etsin yar sevgimizi Yaşalı el verip ele Uvansın hemmeler bize Sevgimize Yine atalan arzuyu Bağlaları bolsa bağıtlı Korusun hak melekleri Sevgimizi Yaşalı söylenip bile Ovadan gözül dünyada Difiller görün bağıtlı Arad aylar Yüreğimi yüreğine koyup Birbirine can verip sevip Difiller bize bağıtlı Arad aylar Meni seni uçurdu ıkbal bizi Bakt etsin yar Allah bizi Vah meni seni uçurdu ıkbal bizi Bakt etsin yar sevgimizi Bağıtlı olun, bağıtlı yaşa. Ovadan yaşa. Bravo. El şarpyaz, el şarpyaz, el şarpyaz. Yine yürüytü. Aydımın arasında yaşarmıdın adam var. Tuğlama. Vapa yoba sarfa toy eylerinin adından şungur hoşalımıdır yaz. Köp sağ ol vapa can. O adın belent olsun. Indi mehvan yaşarmıdı. Ödürünün hormatlı orlarına çağır yaz. Arad Muratcan bugün Gödel göçme toy mekanının bağıt kürsüsü dine siz için niyetlenen, şonun için öz saylan yarın bilen belelikte bir qatar kayın oturup ornaşmaňyza size ruhsat berýäs. Oturşaýyň ýaşlar. Biz bolsa mihmanlar gutlaglara geçýär, sebäbi bu toýa gatnaşýan ähli mihmanlaryň yüreklerinde bir gow arzuwlar bar, dilegler var. Mehriban ýaşlar üçin, şonuň üçin mädir ilki bilen nikah şaýatlara söz geçirýär. Öýlenýän ýigidimiziň mehriban dostuny, gelinimiziň hem edi jorasyny bäri sahna şagyrýar. Ýaşlar oturşaýyň, syla hormatyňyza köp sag bolun. Ana öýlenýän ýigidimiziň dostuny, gelinimiziň hem boýdaşyny, ýagny Arad Muratçanyň dostu, aýlary geliniň hem edi boýdaşy. Sahnasyda garaşýar bir gow arzuwlar, bagyt hakyndaky süýji dilegler bilen ýaşlaryň bagyt toýuny, bagyt agşamny dowam etmeňde sizden haýyş edýäs. Nikah şaýatlar toýly günne ak arzuwlar, dilegler bilen dowam edýärler. Aýda uçan hoş gördük, gutly bolsun toýlary, oňny bolsun. Siziň hem gapyňyza näşler ýaly bir toýly günler, şatly günler köp bolsun. Nelki bilen gyýdar başlaýsyn, dogurdam gyýdara hormat goýly. Ondan soňra da aýda uçan dowam eder gutluglar bilen. Hoş gördük. Iň gowy dilegler, süýji arzuwlar siz bilen başladyna. Çoğram aylar bagtly bolmaratdylar. Gelen oýan aýagyň tutdy. Dostcan bagtly bol. Elimde ama güler ýüzüň solmasyn. Durmuşyň böýdüň ýaly odam bolsun. Taýjy. Köp sag bolun. Sowgatlar bar bolsa goşurýar, Sayratinam surata galmaňyzy haýyş edýäs. Davral toý münasibetli iň bir naýwaşy fotostudiýa Türkeş fotograf tarafından ajaýyp owadan suratlara galdyrylýar. Köp sag bolun nikah şaýatlar. Goşurýan toý sowgatlaryňyz hakyky sevginiň şaýady bolsun. Köp sag bolun. Indi toýumyzyň ilkinji tantynda hemme mihmanlar gatar kayın şatlanmaly, begenmeli, tant etmeli. Şonuň üçin hem ilki bilen Arad Muradyň klassdaşlaryna biz aýratyn hormat goýýas. Oglanlar gyzlar toýa gatnaşýan bolsalar sahna gelmeklerini ilki bilen olardan haýyş edýäs. Klassdaşlar barmy toýda? Gelin. Ajaýyp gutluglar, näsiji arzuwlar, klassdaşlar elbetde sizden gerek. Gutlamana taýarmy oglanlar? Gelin. Ak arzuwlar, ene gutlug sözler bilen toý dowam etseňiz.
Toy 3 saat dowam edýän bolsa 2,5 sagatyny tans edip şatlanjak deň dostlary. Togurdamy? Oglalar hoş gördük diýär. Kutlu bolsun toylar. Aşdyna. Salamu aleykum taýagatna san mehmanlar. Klassdaşym Araz Murat. Bagtly bol geliniň ayagy tutsun. Goşagarna. Bagtly bol dost. Bagtly boldy. Bagtly bol dost. Klassdaş bagtly bol. Bagtly bol dost. Bas size gülüp baksın. Klatas bağıtlı Gülbahar Klatas qadınının qutluyor. Klassdaşlaryň adyndan sowgatymyz ba? Köp sağ olun. Davaraly ýagdaýda goşurýas. Ak konýertler klassdaşlar tarapyndan. Sadanlar dowam edýär. Ajaýyp saýlaryň astynda dowam edýär. Sahnada Araz Muradyň klassdaşlary. Köp sağ olun ýigitler. Köp sağ olun, minnettar. Indi döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary ine şonu toýmadyňam iň ardylyk hemde gadyrly mehmanlary, ýagny gudalar. Gudalar toýuň iň ardyly mehmanlary. Sebäbi bugün mülakatly, mylaýym gyz ýetişdirip Araz Murada bagş edýärler. Şonuň üçin hem hormatyňyz ören uludyr. Gelin. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, ýeňesiniň ýol başçylygynda dawra gatnaşýan ähli gudalar. Siziň arzuwlaryňyzdan soňra bolsa toýmyza şowhulaýdymly tansalara şeýle bir giň orun bermekçi elbetde hemme mehmanlar gatar haýyn şatlanyp şadyan tant ederler. Gudalar wagt almalyn, gelin ajaýyp gutluglar, süýji arzuwlar bugün siz bilen. Bagyt bagynda bilbil bolup saýraňsyda. Söýüp ýaşaň, söýlüp ýaşaň mydama. Bir-birege söýgü bolsun ýürekde, şondan uly bagyt gerekdäl adama. Owadan dünýäde, owadan söýüp, owadan ýaşalyň, owadan geýnip yansagam diňe, çyn söýgüň odyna ýanyp, aýralyga hiç haçan duş etmesin Hudaýym. Ýaşarym ömürleriniň ahyryna şeýle bile ýaşasalar. Kim başlaýa başyn? Gelgenece. Utlu bolsun toýlar. Aşdyna. Sağ olun. Bağırdım aylarcan. Güýümiz Murat. Bagtly bol. Aýnagym bilen gelejeme öýümde nähili hyzmat edem bolsaňam, gaýdanyň bilen gaýnataňa taşan ýa-ni hyzmatyň bersin. Diňe agdy berje ýaşasyn. Toýdyk geleli. Ece kabatlı ol Güýümiz Murat bilen gelen ýerine aýagyň düşdü. Aylar bagtly bol. Muratym hemişe bagtly ýaşa. Aylar Murat bilen bagtly. Aylar Murat bilen bagtly. Araz Murat aylar bagtly ol. Ece kabatly ol. Ece kabatly ol. Aydam aylar bagtly ol. Ece aylar bagtly ol. Ece kabatly ol. Ece kabatly ol. Ece kabatly ol. Sowgatymyza. Köp sağ olun. Sowgatlar goşulýar gudalar tarapyndan. Gudalar hem arzuwlar bilen hem sowgatlar bilen dowam edýär sahnada. Janyňa sag bolsun. Sowgatlar üçin taňry ýalkasyny köp sag olun. Hemme de sag bolsun diýär. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, mehriban gudalar. Surata galmaňyzy haýy edýär. Hemmeňiz ýaşaryňyny gulaýrak çagyrýar. Owadan suratlara düşdiňiz. Köp sağ olun. Inni toýmyzyň ilkinji tantyna başlamaly pursatlar gelip ýetdi. Dawra gatnaşýan ähli mehmanlary tans meýdança tansa çagyrýar. Klassdaşlar, gudalar toýuň tantyny başlaýarlar. Hemme dostýarlar, dogan garyndaşlar. Şoýa şatlanmak üçin geldik. Şonuň üçin hem hemmämiz şatlanyp şadyan toý gyzykly geçirelim. Owadan aýdymlara wesap ýene-de toýmyzyň bagysty Usat bagşymyz Wepa Ýowbasarov davrany dowam edýär. Ähli mehmanlary tans meýdança tansa çagyrýar. Ilki bilen
Bağışymyzyň adyndan bir gysgaça gutlaglar bollar ýaşlar üçin. Ondan soňra da tansaýdymlar dowam eder. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Hemme toýlugyny hoş gördük. İşleriniz açyk bolsun. Arajan, bagtly bolun, bagtly ýaşaň, toýuňyz gutly bolsun. Kapyňyzdan mydama toýdyk gelmek hemmemizden nesip etsin. O wagtda şol real toýlar kän bolsun. Dowamly bolsun toýlaryňyz. Nesip bolsa geljek ýyl ogul toýuňyza, gyz toýuňyza gelmek hemmemizden nesip etsin. Mehribanlar, toýumyza owadan aýdym saatlarymyz bilen dowam edýäs. Ähli owadoşlary, klassdaşlar, gudalar, dogan garyndaşlar, hemmäňiz tanta çagyrýan aýdymly tansalar ýöritesiz mehribanlar üçin hemmämiz tans edýäs. Bäwüller gül açanda alma ýaňakly burda Disse kimin dodugyň anoran orajan şatlyga beslenýär göwnüm Göwnümde yok bir gülüm Diňe sensiň geregim anoran orajan Saçın şamar bolum bimar Gözleri humay nuranay Yüreğim para para Anora anoracan Saçın şamar bolum bimar Gözleri humay nuranay Yüreğim para para Anora anoracan Hadi hemmemiz tans edýäs. Toýlar gutly bolsun. Toylar toya ulaştın, mihmanlar kucak açtın, bagtly bolun. Güllesin her ocakda, ajaýyp açap durmuş bagtly bolun. Mehriban Türkmenistan, ýazaýyn saňa destan, bagtly bolun. Ýaşlara gül gowşuruň, ilim toya üýşüriň, bagtly bolun. Mehriban Türkmenistan, ýazaýyn saňa destan, bagtly bolun. Ýaşlara gül gowşuruň, ilim toya üýşüriň, bagtly bolun. Bagtly bol, bagtly bol, beýikdir ýurdum menim. Toy bolsun, bayram bolsun, şat bolsun halkym menim. Bagtly bol, beýikdir ýurdum menim. Toy bolsun, bayram bolsun, şat bolsun halkym menim. Sözle, ilim sözle, toyluň şanyna dinle, çigiler dinle, arzu şanyna. Gülüp maňa seredipsin, yüreğimde söýgüýi döredipsin. Aşk oduny ýandyrypsin, söýdüm seni gülelegim. Aşk oduny ýandyrypsin, söýdüm seni gülelegim. Gülelegim gelsene ýanyma, otlar sanma meniň janyma. Gülelegim, gülelegim, söýdüm seni gülelegim. Ay malatsy. Bahar ayın azap gününü yeke koyup gittin lelem. Uzak gecelerine ağlayan, ağlama mehrim ağlama. Uzak gece gözüm ağlayan, ağlama mehrim ağlama.
Turmuşumun mehirli günü Sen bağımın bir bilbili Solla aşığın bir gülü Ağlama mehrim ağlama Solla aşığın bir gülü Ağlama mehrim ağlama Düşence devrimce taşların örüyün darayın söyleyin bölük Ayım ayım ay bölük Aya güne tay bölük Ayım ayım ay bölük Aya güne tay bölük Aşıklan köp oylanıp yarım bilsen saylanıp Bollu inni gıynama nedetmegin oylanıp Aşıklan köp oylanıp yarım bilsen saylanıp Bollu inni gıynama nedetmegin oylanıp Gördüm hanım hayrana aklım gitti sen yara Yılgırsına aşık men yersin zeyrana Gördüm hanım hayrana aklım gitti sen yara Yılgırsına aşık men seni seyrana Alım duymam içeler Yaktın günler geceler Gelsen şuun yanıma Ertediysen geç ola Alım duymam içeler Yaktın günler geceler Gelsen yanıma Ertediysen geç ola Gördüm hanım hayrana Aklım gitti sen yara Yılgırsına aşık men yersin zeyrana Gördüm hanım hayrana Aklım gitti sen yara Yılgırsına aşık men seni seyrana Ay maşallah yersin zeyrana Gördüm alım hayrana Aklım gitti seni yara Yılgırsına aşık men gittim seni seyrana Let's go! Allah Allah ya baba Ve selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba Ve selam aleyk ya baba Sidi menzur ya baba Vencik enzur ya baba Allah Allah ya baba Ve selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba
ya baba Sidim en zor ya baba Vencik en zor ya baba مشت يسوق شارع الخليل على جزيل وينجك يا سيدي مش مفادينا فينا في قلبي تهرك ورادي الله خلاق يا بابا وسلام عليك يا بابا الله خلاق يا بابا سلام عليك يا بابا سيدي منصور يا بابا وانتك انصور يا بابا Hani klassdaşlar, dostları, Arazan tadı çağırıyız. Devam ediyor bir killa. Let's go! Maşallah. Devam ediyor bir killa. Yok ki başka hiç kimsem Yok bana Ne hallerdeyim bir bilsen Bir sor bana Seni seviyorum canım bilsen Çok zor bana Neler çektim inanmazsın Bir sor bana Narin yarin Suya düştü hayalin Ne olacak şimdi halin Narin yarin Benim narin yarim Suya düştü hayalim Ne olacak şimdi halim Benim narin yarim Let's go! Okay! Ay maşallah! Narin yarim Suya düştü hayalim Ne olacak şimdi halim Narin yarim Benim narin yarim Suya düştü hayalim Ne olacak şimdi halim Benim narin yarim
Bahtlıvallar devam ediyor. Bereketler. Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Ecevgide görürler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Ecevzanı görürler vah ona dar oluyor. Şona dar oluyor. Attan kenarı orsun palavi. Attan kenarı orsun palavi. Vay vay Ecevzane canıma vurvan. Vay vay Ecevzane men sana vurvan. Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Ecevgide görürler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Ecevzanı görürler vah ona dar oluyor. Şona dar oluyor. Attan kenarı orsun palavi. Attan kenarı orsun palavi. Vay vay Ecevzane canıma vurvan. Vay vay Ecevzane men sana vurvan. Ay maşallah. Attan kenarı orsun palavi. Attan kenarı orsun palavi. Vay vay Ecevzane canıma vurvan. Vay vay Ecevzane men sana vurvan. Ay balası. Devam ediyor. Devam ediyor. Bereketler. Şadiye. Qué calor, teca, en la discoteca, qué calor. Llega para la muñeca, por favor. Teca, en la discoteca, qué calor. Llega para la muñeca, por favor. Qué calor. Devam ediyor bereketler. 1, 2, 3, Qué go. calor.
Asalımane, şekerimane, donay canım kane, nabotumane, humarımane, ince biye tukane. Asalı tunestam, şekeri tunestam, nabotu tunestam, humarı tunestam. Hey doktora şaşmaysiyo, İbi muram manam yaktaki yo. Oh dilam manam kolam faramuş, bin kalbama tu hasta hamuş. Özbekçe gepirmenge, yep kaytarma gepimge, İbi demay tacikçe, örgen güne Özbekçe. Özbekçe gepirmenge, yep kaytarma gepimge, İbi demay tacikçe, örgen güne Özbekçe.
Alkışlar Şadiye. Alыс alыс menzillerde Sağınç kaldı dillerde Sevgimizni izleri var canım Birge yürgen yollarda Her nefes aningde men Can desem caningde men Ne bolsa hem sevgilim Hamishe yaningde men Hani birlikte Lada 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 da lambada Biz uçraşken yılları hit edi hammada Cana o cana ne de matana Aytıp birer idi serenada Lada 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 da lambada Biz uçraşken yılları hit edi hammada Cana o cana ne de matana Koyup birer idi Lada da lambada Yalgızım yegonem sen Bitti yok bir tanem sen Nimelerden ötmedik ay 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 Özümle divanem sen Her nefes oningde men Can desen caningde men Ne bolsa hem sevgilim Hamishe yaningde men Lada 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 da lambada Biz uçraşken yılları hit edi hammada Cana o cana ne de matana Aytıp birer idi serenada Lada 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 da lambada Biz uçraşken yılları hit edi hammada Cana o cana ne de matana Koyup birer idi Lada da lambada Berekella. Sağ. Şadiye devam ediyor. Son 2 3. Her nefes oningde men Can desen caningde men Ne bolsa hem sevgilim Hamishe yaningde men Lada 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 da lambada Biz uçraşken yılları hit edi hammada Cana o cana ne de matana Aytıp birer idi serenada Lada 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 da lambada Biz uçraşken yılları hit edi hammada Cana o cana ne de matana Koyup birer idi Lada da lambada devam ediyor. Pres kaydımlarıyla devam ediyor. Maşallah. Kızlar gelir mi? Yanağınızdan öper mi? Siz ananızın koynunda Ben soğuktan ölen mi? Kızlar gelir mi? Yanağınızdan öper mi? Siz ananızın koynunda Ben soğuktan ölen mi? Maşallah. Kızlar yüreğim sızlar Derdime derman kızlar Bir kereden ne çıkar Yandım yanarım kızlar Kızlar yüreğim sızlar Derdime derman kızlar Bir kereden ne çıkar Yandım yanarım kızlar Kızlar gelir mi Yanağınızdan öper mi Siz ananızın koynunda
Seyhur Production devam ediyor. Berekillah. Son 2, 3, 4. Vay beni vaylar beni, öldürür nazlar beni, adama bir hoş eder, kandırır kızlar beni. Vay beni vaylar beni, öldürür nazlar beni, adama bir hoş eder, kandırır kızlar beni. Kızlar gelen mi, yanağınızdan öpen mi, siz ananızın koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kızlar gelen mi, yanağınızdan öpen mi, siz ananızın koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kızlar gelen mi, yanağınızdan öpen mi, siz ananızın koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kızlar gelen mi, yanağınızdan öpen mi, siz ananızın koynunda, ben soğuktan ölen mi? Devam ediyor. Devam ediyor. Ay maşallah bisile. One, two, three, four. Woo! Maşallah, maşallah. Respect me father. Çok sağ olun. Spasiba. Tuğrumena
toýmyzyň ilkinji tansy, şular ýaly bir gyzykly pursatlary beslenni. Mihmanlaryň hemmesini ýaly tans etdiler. Hemme-de sag bolsun aýdýas. Taňry ýalkasyn toýuňyza gaýtsyny. Siziň hem gapyňyzda toý bolsun. Indi bir adyň jalalyň, ondan soňra ýene-de toýmyza şowhully, aýdymly tanslar dowam eder. Ediliş pursatda bolsa, arzu aýtmaklyk nowaty Arazmyradyň kärdeşleriň adyndan, dostlaryň adyndan gutlajaklar bar bolsa, olar da baraň mikrofona çagyrýas, olardan soňra bolsa, hemme toy eýeleri, ýani dogan garyndaşlara söz geçirer. Olaram gow arzuwlar bilen, dilegler bilen ýaşaryň bagyt toýuny dowam ederler. Dostlar tarapyndan gutlajaklar barmy? Kärdeşleri, egindeş ýoldaşlary. Onda olaryň adyndan arzu aýtjaklar ýok bolsa, hemme agalar, genejeler, ejekeler, dogallar, jigler, daýdaýdalar, yegeller çykarlar, aýratynam nikah edik toý sowgatlaryny sahna getirmeklerini haýş edýär. Hemme mihmanlar jemmaty döwrümediň bir-birine münasip owadan juwallary mehriban ýaşlarymyz birege nikah ediklerini dakşarlar. Şol ajaýyp pursatlarda da gözümiziň alynda täze bir agdy bir bagtly maşgaly emele geler. Onun üçin hem nikah edik toý sowgatlaryny sahna getirmeklerini haýş edýär. Gelin hemme garyndaşlar, toy eýeleri, dogan garyndaşlar, daýlar, daýdalar, yegenler, çykarlar. Indi her kime yekan söz geçirip dursak bu wagt aýnana mümkin däl. Şonuň üçin hemmeler gelip arzu aýtmaly, operatorlar bir näçe okutdan ýazga geçirýär. Gelin dogan garyndaşlar, ajaýyp arzuwlar bilen dowam edelim. Açık bolsun durmuşuňyz bagtyňyza. Bolsun ak öýüňiz, tylla tagtyňyz. Bile ýaşaň, bile geçsin wagtyňyz. Şu arzuwlar sizde kemra bolsun. Bu insan şolup baýdak ýaly pasardap, bile toy tutýaňyz, bagtly döwürde söýgiňiz. Hiç haçan garramasyn asylha. Şu arzuwlar sizde kemra bolsun. Bagtly bolsun ýaşlarymyz. Ana başlaýasmy nowutlar. Gel. Ilki bilen jigler tarapyndan arzuwlar açdyny. Ağa gelce bagtly bolsa ogadym maşgalamyň. Köp sağ olun. Nikah sağlaryň aslında mehriban ýaşlarymyz birege nikah ediklerini dakşýarlar. Ine-de ýaşlarymyzyň ömrü boý arzuwlary edil pursatda hasyl bolýar. Döwletli maşgalanyň adyndan mehriban ýaşlarymyza nikah edik toý sowgatlary goşulýar. Diýdiler dünýäde ulamykyça öljeňi bilseňne arazmyratsan ýalbarmakça diňe bir adama ýalbar diýdiler, onuň adyna aýlar diýdiler. Aýyp däldir näzin çekmek diýdiler, şol näzin ýüzün sowan akmak diýdiler. Durmuşyň ajy güllerini, süýji güllerini bileje ýeňip agdy ber, wepaly, bagtly ýaşamaňyzy beýik bir bardan dilek edýäs. Hananda mihmanlar ýaşlar mübarekläp gelin bar el şarpalyň owadan pursatlarda. Ýaşlar bagtly bolun, agdy ber ýaşaň. Iň gowy güller sizinki bolsun. Köp sag bolun. Döwletli maşgalanyň adyndan oşurylan toý sowgatlaryň düşünmesi bolsun. Nem dogan garyndaşlar, daýdaýdylar, yegenler çykarlar. Hemmäňde hoş gördük diýäs, gutly bolsun toýlary. Sağ olun. Hormatly edin mihmanlar, biz silak geleniňizde kän sağ olun. In halaki doganym arad geldi bilen geldimiziň in halaki şuň in halaki bir alan gelleri hyzmaty bersin. Doganym arazmyrat, gelinimiz aýlar. Goý siziň ilmitame bedewatyňyz bitiremesiňiz. Seýtgel dagamyzyň gasyny uly şatlyk, uly dabaral toy. Allah zan sizi ilmitame penasyna saklasyn. Goý size bagtlylyk arzu etýär. Ağa gelece bagtly. Sowdum. Ýegen maraz aýlaryň bagtly, ejekamyň aýagyny açdym. Arazmyrat aýlar bagtly bol. Gelin ýeren aýagyny açdym. Aýtana gelin hyzmaty bersin. Ogadym. Ne? Ala çeker. Doganym aýtany gewimiz halas nabun öýüňizde ulakon toý tabara yegeller bagtly bolun. Daim iň dünýäde gowzatlar arzu edýän. Bagtly ýaşaň. Bagtly bolun geliniň ejekamyň aýagyny aýagy düşüp hyzmaty bersin. Sowdum.
Ecekle toyun kutlu olsun. Yegedim Aral Murat. Aylar bahtlı olun. Ayağını düştün. Aral Murat aylar bahtlı olun. Bahtlı olun. Doğan Aral Murat. Aylar bahtlı olun. Burcu Aral Murat sonuna şeyler tim olacak aylar bahtlı olun daima daydama hizmetiniz verdim. Doğan Aral Murat aylar bahtlı olun. Gelinimizden mutluyum. Davatımızdan. Hemmesi utladı da orada mı? Utlaların adından soğukatlarım var. Nesip etsin yaz. Toyunuza kaysını. Doğan karındaşlar, daydalar, yegeller, çıkarlar tarafından mehrivan yaşır üçün yürüytü niyetinden soğukatları koşurlar. Köp sağ olun. Surata kalmanızı haş ediyaz. Hemen yaşların yanına has kolayrak çağırıyaz. Köp sağ olun. Doğan karındaşlar. Minnettar. Canına sağ olsun. Surata kalmanızı haş ediyaz. Mehrivan yaşlar bilen bilelikte acayip oğudan suratlara düştüğünüz toymuzdan yadigar qalar ýaly. Hemme de sağ olsun ediyaz. Soğutlar üçün köp sağ olun. Indi şu yerde Aral Muratsan yekecamın ünsür sen bağ toyun katnaşıp bilmeyen yani mehrivan dostlarım var. Bir nefes bilen dädişiň adından bir gysgaça gutluqlar var. Yani şu wagt SMS geldi. Şol SMS'im bol şoşýaly dip men okap beren. Mihmanlarym ünsürip dinlese bir nefes bilen dädişiň adından gutluqlar. İlki bilen hemme assalamu alaykum. Toya gelen mihmanlar, mehrivan owa dostlarym. Dostum Aral Murat aylar bilen tutýan toýuňyz tüý süregimden gutlayan goç-goç ogurlaryňyz bolsun. Örüm saçly gyzlaryňyz bolsun. Bu aýdylan sözler diňe bir arzu bol kalmasın, geljek ýyl nesip bolsa ogul toýuňyza, gyz toýuňyza bizem gatnaşmak nesip etsin. Allah şaga ay sonu gelneje körpäňiz Aral Muratjanyň durmuş toy gutlu bolsun, ojoňyza mydama toy bolsun. Moskwa şäherine zähmet çekýän dostun pir nefes bilen dädişiň adyndan ýa. Bir el sarpalyňla oglanlar üçin daşary ýurtda zähmet çekýän ýigitlermer. Hep sağ olun. Aydylan arzular hasyl bolsun. Diňe bir gutluqlarda soğutlara maş olaryň dogurdamy? Şu wagt gowuşuralyň gutlajaksyňyzmy? Gutlap beriň ilki bilen. Ağam daçydan soğudum. Köp sağ bolsun aýdýar. Sonu oglanlaryň adyndan soğutlarym var. Nesip etsin ýa. Köp sağ olun. Aral Muratjanyň adyndan aýratyn sağ bolsun aýdýar ýigitlere. Dädiş bilen pir nefese şungur hoşalymyzy dilýäs. Ýigitleriň jallary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Işlerine diňe üstünlükler ýar bolsun. Köp sag bolun. Minnettar, köp sag bolun. Indi ýene de ýaşlarymyzyň bag toýuna gatnaşyp bilmeýän mekan dostuň adyna mutlaýan Aral Muratsan, mekanım saňa iň gowy arzuwlaryny ýollady. Oň adyna men gutlaýan, bagtly boluň, bagtyar ýaşaň, agdy ber ýaşaň. Indi mehmanlar dawarany ýene de şatlyk şagalan şowhun bilen dowam edýäs. Indi toýuň has hem gyzykly geçmek üçin bir adrajy konkurs guralyň bolýarmy şeýse. Indi nädir? Toýda kimne kim gowtans etmäni başarsa, ýörüýte şoňa da Aral Muratdan bir men sowgat alyp berjek. Bolýarmy Aral Murat, daşary ýurtda işledingmi? İşledingmi daşary ýurtda? Bolýar. Onda sowgada mulrak bolmadyňdaç. Şonuň üçin nädir kimne kim gowtans etmäni başarsa 5 sany saz, aýdymam näl, 5 sany sazyň dowamynda kimne kim gowtans etmäni başarsa, şoňa da ýörüýte öýlenýän igidimiň öz ellerinden sowgat almany mümkinçiligi bar.
Düşlüklü mihmanlar. Indi men bir gowy tarafym var. Ýeňjine men özüm saýlaýan, egerde ýaşy ullar bilen ýaşlar deň tant etse, onda biz sowgady ýaşy ullara berýär. Sebäbi 40 ýaşap, 50 ýaşap ýaşlar bilen deň tant etmek bu kyn işi, dogurdamy? Şonuň üçin hemme mihmanlar, ýagny 7 ýaşyndan 70 ýaşa çelli mihmanlar bu tanta gatnaşyp bilýärler. Men hem şu tans meydançada bolaryn. Uzağa gitmerin. Bolyam düşlüklü mihmanlar. A düşnän mihman ýaşarsyn diňe, düşnän mihmanlar. Hızna semme düşünüpdir. Onu ilki bilen özlük dogollarymyň saatlaryny haýyş edilen başlardan, ondan soňra arap saatlar, ana ondan soňra da DJ-ski saatlar. Vallahi ya, ne ýamdan gelip başladylar. Gün adalatly bolsun ýa. Hukman adalatly bolar. Bizem adalatyň talapkary jeyhun dogurdamy? Hananna, başlalyň onu, owadan saatlar, şowhully saatlar, toýmyza ýanglanýar. Saatanalar dowam edýäsmi? Ýere. Ana sonra yarış soğutlarım olur. Hani görelim. İn koğutan zeden mihmana. Öğlenyen yıldımızın adından o. Soğuğu alıp veriyor. Ahey! Amin. Hey! Hey! Oyna oyna. Oğlanlar önüne var ya, oğlanlar diyeceksin ya. Let's go. Production işte. Haydi. Let's go. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Geleceler önüne var ya, geleceler. Oyna, oyna. Maksadında çal, çal. DJ Steve. Mambisa. Let's go. Hemmemiz tant ediyoruz. Невозможно devam ediyor. Stüdyo işte. Yekan ayda ayda. Ayda ayda. Let's go.
sen. Bala beri gel. Bala beri Araz Murat bagtly bolun dost, goşa garra. Bala beri gel. Tatlı uyan oyun al şanik. Yanlış şagir. Sana bolcam şarik. Bala beri gel. Sen can koyuyorum ägir. Kız bağrını nedir? Şallan goğdunu yadır. Bala beri gel. Şu gidişin gitsen kâr et. Bu gelin hiç var eret. Bu da ayından kapılma çare. Bala beri gel. Sen gelecek nemirsin. Katı görme yönetsin. Tansın oğlum sen gözüm benim tanesi. Bala beri gel. Bilen nemirsin. Bala beri gel. Tansın serisin. Bala beri gel. Bilen nemirsin. Bala beri gel. Tansın serisin. İşte hoş foto. Çalışma. Let's go. Amalia. Eller yok kordu. Araz Murat Şan'ın şu anda eller yok kordu.